Balkan vilayetinin Türkmenbaş şäherine ilatyň azyk paýlary gijikdirilýär. Azyk harytlarynyň gymmatçylygy we bankomatlaryň öňüne pulny atlaşdyrmak üçin garaşýan adamlaryň uly nobaty saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaşynyň bankomatlaryna uly nobotlaryň dowam edýändigini, bank işgärleriniň nat ýetmezçiligi bilen bagly degerli düşündiriş berip bilmeýänliklerini habar berýär. Türkmenbaş bankynyň bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda soňky 2 aý bäri nat pullaryň esasan Balkan vilayetynyň Serdar, Bereket we Mawtumun etraplaryna ýeberilýändigini aýdýar. Ol munyň sebäbini etraplarda paýta hasyly boýunça hasaplaşyk işleriniň geçirilýänligi bilen düşündirýär. Emma Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuş bolýan Balkanly ýaşaýjylar agdalýan etraplaryň ýaşaýjylarynyň hem pulny atlaşdyrmak üçin Türkmenbaş we Balkanabaş şäherlerine barýanlyklaryny aýdýarlar. Eger etraplardaky bankomatlarda pul bolany Türkmenbaşa gelmezdik diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurulum berdi. Türkmenistanyň ykdysady problemalar, maliýe kynçylyklary, ýylatyň azyk howpsuzlygynyň yaramaz ýagdaýy, azyk önümleriniň gymmatçylygy, subsidiýalenen ýymit önümlerine garaşly galýan ýylatyň azyk paýlarynyň gijikdirilmegi, nagd ýetmezçiligi, bankomatlaryň öňüne ýygy üzülmeýän nobatlary ýa bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Türkmenistanyň hökümeti bu problemalary açaçan boyun almaýar. Gaýtam döwlet media serişdeleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm türýänligini gaýtalaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuş bolan Balkanly ýaşaýjylar bir näçe aý bäri öýleriniň ýa paýoklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Un hem 2 aý bäri berilmeýär diýip bir Balkanly habarçymyz bilen gurulmuşlukda aýtdy. Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenbaşynyň çörek öndürýän kärhanasy 3 aý töwere wagt bäri işlemeýär. Diňe bir sany kiçik bekarny ýarym güjünü işleýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Çörek öndürýän kärhananyň işini togtudylmagy habarçymyza görä buğday ýetmezçiligi bilen düşündirilýär. Yerli ýylat bank kartlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňüne nobata garaşýan mahala Azatlygyň habarçysy şäherde käbir azyk önümleriniň hususy sowda nokatlaryna bahalary barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä deňiz kenaryna şäherde 1 kilogram unyň bahasy 20 manat, 1 litr paýta ýagynyň bahasy 60 manat, 1 kilogram düýet 60 manat, mal eti 80 manat, 1 kilogram käşir 10 manat, 1 litr süýt 20 manat, pomidoryň 1 kilogram 35 manat, bir sany tamdyr çöreginiň bahasy 15-22 manat aralygyna ýetgeýär. Kartoşka 22 manat, soğanyň 1 kilogramy 10 manat. Hatda awazanyň bankomatlaryny hem pul tapdyrmaýar diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurulum berdi. Türkmen hökümet tarapyndan milliardlarça dollar sarf edilip bina edilen awaza fiýahatçylyk zolagy resmi Türkmen medeniýetine diňjalyk şäheri ösen Türkmenistanyň bagtyarlyk we berkararlyk nusgat hökmüne wasp edilýär. Ýöne döwlet mediýasy awazanyň bankomatlaryna nagd ýetmezçiligini agdamaýar. Ýylatyň gün güzären şertleri agyrlaşýan wagtyna we ýylatyň agrymly bölegi döwlet tarapyndan berilýän subsidiýalenen azyk önümlerine garaşly galýan mahaly. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun Lewap vilayatyna ýylatyň käbir gatlaklarynyň ýeňillikli ýymit önümlerinden mahrum edilmek ähtimallygy barada habar berdiler. 19 noýabrda habarçymyz geljek ýyldan başlap subsidiýalenen azyk önümleriniň öpçünçiliginiň bet edilmegi, daşary ýurtlarda işleýän migrantlaryň Türkmenistana galan maşgalalaryny, türmede oturan adamlaryň maşgalalaryny hem-de raýatlygy bolmadyk adamlary öz içine alýanlygyny habar berdi. Şuňlar Mary welaýatyndaky hususy dukanlarda gutusy däneläp satylýan arzan çilimler peýda boldy. Bu çilimiň kimler tarapyndan hususy sowda goý berilýändigi belli däl. Ýöne ykdysady kynçylyklar sebäpli gurupdan düşen ýylatyň arasynda oňa bolan talap uly. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Twitterden maglumat berýär. Onuň sözlerine görä hususy dukanlarda bu çilimleriň bir dänesi 3 manatdan satylýar. Bu beýleki çilimlerden 1-1,5 manat arzan bolup, galan çilimler 4-4,5 manat bahalanýar. Bu çilimde näçe aljak diýseň bar, emma daşynyň gawy ýok. Sary tegmilli bu çilim elinden ýere gaçda ýyrtylyp kagyzy bölünýär. Ol suwuň içinde goýulyp, soň guradylyp satylýany meňdeýär ýa-da üstünden suw geçen bolmaly diýip çaklanylýar diýip marly çilimkeşleriň biri anonimlik şertinde 19 noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä ýylat arasynda bu çilimiň hili we nähili şertlerde öndürilendiği babatında şüpheler bolsa-da ykdysady kynçylyklar sebäpli gurupdan düşen ýylatyň arasynda oňa bolan talap az däl.
halkyň ýagdaýy bolman 4-4,5 manat berenimden diýip 3 manatlyk çilimi alýan adamlar kän. Ondan hem ardan çilim gözleýän adamlar bolsa mahorka satyn alýar diýip marly çilimkeş bellidi. Türkmen häkimetleri ýurda 2025-nji ýyla çenli temmäkiden dol azat etmek uğrunda görüşýärler. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim söwdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Şondan soň döwlet dukanlarynda bir gutusy 50-80 manat bahalanýan çilim her adama çäkli möçörde wagtal satyga çykaryldy. Bu bolsa hususy dukanlarda temmäke önümleriniň bahasynyň 250 manada çenli ýokarlanmagyna getirdi. Ýurtda çilim gytçylygynyň we gymmatçylygynyň ýeti duýulyp başlanmagy bilen adamlaryň mahorka, temmäke ýa-da dürli ösümlikleriň ýapraklaryny guradyp çekip başlandyklary, dukanlarda türkmen çilimi adlandyrylýan ýasama temmäke önümleriniň hem peýda bolandygy barada köp sanly maglumatlar gowuşýar. Öňler polisiýa işgärleri döwlet dukanlarynda arzan narhdan satylan çilimi alyp üstünden peýdasyny görmek üçin 5-10 manat gadanmakçy bolan adamlary idarlap ellerinden çilimlerini alýardy. Olara jerime salynýardy. Ýöne häzir hususy dukanlara aýlanyp bu çilimi açaçan satyga hödürleýän adamlara garşy hiç hili çäre görülmeýär. Gaýta olary satyga hödürleýän adamlar meniň telefon belgimi alyp gal, bir zat bolsa maňa jaň etdi ýerler diýip marly hususy dukan eýeleriniň biri anonimlik şertinde 19 noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk gurrun edilýän bu çilimler we onuň söwdasy barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady araýatnaşyklar ministrligi bilen habarlaşyp bilmedi. Resmi metbuatda Türkmenistanyň dünýäde temmäkiden azat bolan ýurtlaryň sanynyň öňüni çekýändigi, 2019-njy ýyldaky görkezüjiler boýunça ýurdun ilatynyň diňe 3,4 götürüminiň temmäke önümlerini ulanýandygy aýdylýar. Türkmenistan ýurdun çäginde elektron çilimleriň söwdasyny hem şol resmi taýdan gadan etdi. Bu habarlaryň arasynda yerli synçylar häkimetleriň temmäke endik edilen adamlara medisina kömegini bermek üçin yeterlik çäre görmeýändigine, şeýle hem temmäke önümleriniň söwdasyndaky korrupsiýa göz ýumýandygyna ünsü çekýärler. Mary welaýatynyň Bayramaly etrap hassahanasyna yerleşdirilen Zirdiwil dörýän öýsüz adamyň duçar bolan güni ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we saglyk puwdawynyň häzirki ýagdaýynyň gerimini açyp görkezýär. Onu hassahananyň koridorunda ýatyryp goýdular. Onda hiç hili barlyk işlerini geçirmediler. Ol diňe gatyrak gyýgyryp başlasa lukmanlar gelip jögülük etme diýip käte ýüzüne aldylar. Käte de gaty agyrsyna çydamasa agryny adalýan sancı etdiler diýip waka şaýat bolan marly ýaşaýjy anonimlik şertinde 22-nji noýabrda Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly marlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä 21-nji noýabrda bir adamyň ýolda iki bükülüp ýatanyny gören ýaşaýjylar tiýit kömek ulagyny çağırdylar. Bu adamy Bayramaly etrap hassahanasyna getirip birinji gatda koridorun uğrundaky nasilkada ýatyryp goýdular. Oňa nireň agyrýa diýip sorasalar içini tutýar. İçinde organ kän, onuň näme sebäpden içiniň agyrýandygyny lukmanlar hiç hili anyklamadylar. Onu barlygdan geçirmediler. Oňa rentgen hem etmediler diýip hassahanada waka şaýat bolan marlylaryň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu adamy etrap ýaşaýjylarynyň köpüsi tanaýar. Ol şäheriň dürli künjegindäki Zirdiwil dökülýän çeleklere aýlanyp imäne çörek we beýleki azyk önümlerini gözleýärdi. Soňky ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklar pandemiýanyň getiren saglyk krizisi bilen utgaşyp hasta ýitileşdi we sosial problemalaryň möwjemegine getirdi. Soňky aýlarda ýurtda işsizlik habarçylarymyzyň sözlerine görä giňden ýaýrady we ýarawsyz hosarlar üçin derman satyn alyp bilmeýän adamlar, dilegçiler, dewil dörýänler, ten söwdasy bilen meşgullanýanlar we öýsüz raýatlar
köpeldi. Bu adamyň uly ses bilen ençeme sagatlap kösenip ýatanyna hastahanadaky adamlaryň ençemesi şaýat boldy. Ol gyýgyryp ýatan soň Lukmanlar oňa agyrsy aýrylar ýaly diňe bir derman sançdylar. Başga hiç zat etmediler diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Hastahananyň koridorunda oturan adamlaryň biri onuň üst başynyň gaty köňüdigine, köp ýeriniň ýyrtykdygyny we ondan ýakymsyz iýsin gelýändigini aýdyp, onuň hiç şeýle hosarynyň ýokdugyny aňsa bolýardy diýdi. Häzir hastahana düşdüň, haýsy otaga baryp analiz etdirjek bolsaň, nagt agdyryndan 5-10 manat, köp gapylara baranyňda ondanam kän pul tölemeli. Bu parany bermeseň ýüzüňe tas seretmeýärler. Şol sebäpden bu adamy hiç bir barlygdan geçirmediler diýip ol belledi. Adatlyk baýdylan ýagdaýlar barada Bayramaly etrap hastahanasy we saglyk müdirligi bilen telefon arkaly habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 23 noýabrda saat 9:14:00 aralygynda eden ýygyderli synançygy netije bermedi. Adatlyň habarçylary pandemiýanyň arasynda ýurdun saglyk puwdagynaky para bermiň hasta möwjändigini habar berip gelýärler. Olaryň maglumatlaryna görä hastahanalarda saglyk işgärleri resmi tölewlerden daşary köp halatda aklyk tamay diýerler we bu ýurdun dürli künjeginde 200.000 manat aralygynda üýtgeýär. Çağı dowlanda göbek enelere tölenilýän boşluk pulun möçeri 5.000 manada çenli ýetýär. Soňky günlerde Lukmanlaryň arasynda dik ýüzlük diýilen değişme ýa termin peýda boldy. Sebäbi häzir hastahanadaky Lukmanlar näsaga birje ukol ursa şol syrkawyň hosarlary olara 100 manat berýärler. Mundan öň Lukmanlara el aklyk diýilip 5-10 manat berilýärdi. Indi hastahana 100 manat berip biläjek hojalyklary kabul edýär diýip marly saglyk işgäri 27 sentýabrda gurrun beripdi. Türkmen häkimetleri ne ykdysady kynçylyklary, ne de saglyk ulgamyndaky para berimi boyun alýarlar. Resmi medpuat ýurdun saglygy goraýyş puwdagynda uly ösüşleriň gazanylandygyny aýdyp, muňa täze saglyk destgalarynyň açylyp ulanylmaga berilmegini mysal getirýär. Bu aralykda Bayramalynyň hastahanasynda hosarsyz adamyň kösenip ýatanyna şaýat bolan ýaşaýjylar onuň soňky ykbalynyň näberlidigini hem aýtdylar.